Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatları hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerlerindäki türkmenleriň ökwal pursatyny ele alýan Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Dünýä Türkmenleri gepleşigimizin bugunky esasy temasy Siriýa türkmenleriniň ýaşaýyş hakynda. Bilinçli ýaly Siriýada ençe wagtdan bäri uruş gidip dur. Eýsem ol ýerdäki türkmenler nähili güzeran aýlaýarlarka. Bugun Siriýa türkmen birleşiginiň başlygy Siriýanyň Türkiýe serhedindäki Laskiýe sewtiniň Baýrbujak etrafynda ýaşaýan Saadetdin Mollo we Siriýeli türkmen doktorlar birleşigi hem Siriýa türkmenleriniň ynsanperwerlik guramasynyň Watan Jemgyýetiniň ýol başçysy Muhtar Fatih daglardan maglumat alar. Şeýlede gepleşigimiziň dowamynda Lahor, Peşawer we Gunnozly İstanbul'daki türkmenleriň haly täjirleri bilen dünýä türkmenleriniň Türkmenistanyň ykdysadyetine goşup biläjek boşantlary hakynda eden özara söhbetleşigimizi dinlärsiňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Birinci sorum Siriýa türkmen birleşiginiň başlygy Saadetdin Molla. Bilinçli ýaly Siriýada eýäm ençe ýyl bäri uruş dowam edip dur. Şeýle uruş ýagdaýynda Siriýada türkmenleriň ýaşaýyş şertleri nähilika? Dünýä türkmenlerine şundan habar berýärsiňiz. Burada kardeşlerinizle övünebilirsiniz. Tarihten gelen o asil soylu Türkmen halkının gerçek insanlık duruşunu sergileyen bir Türkmen milleti vardır Suriye'de. Bu yerdäki dogonlaryňyza buýsam bilersiňiz. Adamzadyň iň gadymy taryhyndan göz başalýan asylly türkmen halkynyň hakyky adamkärçiligi bilen hereket edýän türkmen milleti bardyr Siriýede. Bilinçli ýaly eýäm 3 ýyl bolup geçdi. Biziň ýaşaýan Baýrbujak sewtimizdäki frontda soňky bir ýarym aýdan bäri kesep etrafynda güýçli çaknyşyklar bolýar. Habarlarda beýan edilýänler bolup geçen wakalaryň 100den 5 bölegim däl. Şu wagt bolup duran ýagdaýa men bombalamokluk dälle Siriýany ýumurmokluk hereket diýip baha berýärm. Biz kesebe 1,5 kilometr uzaklykda Ýaýlada diýen ýerde ýaşaýar. Şu wagt ol ýerde partlaýan bomba seslerinden öýlerimizde o türkak ýygiderli ýer sarsyp dur. Siriýadäki uruşda iň güýçli etniki topar türkmenlerdir. Türkmenler bunun en ağır faturasını ödeyen bir topluluk olarak zaten tarihe geçmiş, kanıtlanmış bir olaydır. Binlerce şehidimiz var. Saadetdin Molla, näme sebäpden Siriýada türkmenler iň güýçli etniki topar diýäňiz? Şonu bir düşünýärsiňiz dünýä türkmenlerine. Zaten biz Türkmenleri içte ve dışta istemeyen güçler var. Bilindiği gibi buradaki Esad rejimi Oğurlan bäri biziň türkmenlerimizi Siriýada ýurduň içinde we daşynda islemeýän güçler var. Türkmenler adamda taryhynda 16 sany imperatorluk we 200den gowrak döwlet kuran sebäpli şol içerki we daşarky güýçler inni bizi nişanasyna alan ýaly. Siriýeli türkmenleriň ýaşaýyş şertleri gaty agyr. Şu wagt Türkiýede 100 000den gowrak türkmen bosgun bar. Türkiýede jemi 4 sany türkmen bosgun düşelgesi bar. Olardan 2 sanysyna araplar amma. Türkiýe ähli bosgunlar bilen bir hatarda türkmenleri hem elinden gelen kömek edýär. Ýöne Siriýeden geçen bosgun sany gaty köp bolan soň türkmenler üçin täze bosgun düşelgeleri döredilip bilinok. muhaliflerden Michel Kilo var mesela. Suriye'deki Türkmen sayısını 100 binlere çekmeye çalışıyor. Oysa bir Suriye Türkmen sayısı 3,5-4 milyon arası olduğu tahmin ediliyor. Saadetdin Molla, Türkiye'deki bosgun düşelgelerine dälle Siriýanyň içindäki türkmenliň ýaşaýyş şertleri nähili? Bölgesindeki yaşanan tam sınır bölgesine yerleşmiş köylerde, tam sınıra sıfır oluşturulan kamplarda, bu kampların birçoğu en basit imkanlarla yapılmış kamplar. Siriýa bilen Türkiýanyň arasyndaky serhet ýakada ýaşaýan türkmenler üçin şol sewitlerde döredilen bosgun düşelgeleri ören ýöneköy görnüşde döredilen ýagdaýda bolan soň durmuş ananyp bolmajak derejede gaty kyn dowam edýär. Siriýanyň türkmen sewitlerinde türkmenler üçin ýekece de hassahana ýok,
dermanhanamyzam ýok. Türkmenlere kömek edýän belli bir guruma ýa-da edara da ýok. Berilýän kömekler Türk Gyzylaýyna bagly. Onuň berýän kömekleri bilen Siriýa türkmenleri ýaşamaga çalışýar. Türkiýe bilen Terkat ýakadaky owalarda ýaşaýanlaryň awlawasy biziň öz dogun garnaşlarymyz. Tanış bilişler ýa-da dostlar bolan soň köp Siriýa türkmeni şolaryň ýanyna gaçawatalga sorap barýar. Şeýlede Türkiýanyň Terkat owalaryna göçüp ol ýerde kirine tutulan bir öýde bir näçe maşgala bolup ýaşamaga ynanşan türkmenlerimizem gaty köp. 3 ýyly geçen söwüşde Siriýada türkmenler ýene näçe ýyl nädip şeýle zulmatçy dap bilemok. Sebäbi hiç kim işläp bilenok we iş mümkinçiligi ýok. Uruş dowam edip duran sebäpli. Meselem dünýädäki türkmen ýolbaşçylaryna sizin üstüňiz bilen bir misaly eşitdirmek isleýän. Türkiýanyň İzmir şäherine 28 000 goloy Siriýadan giden Çerkez bozguny bar. Siriýali Çerkez bozgunlary Türkiýede ýaşap gören Çerkezleriň döreden Çerkez jemgyýetleri tarapyndan maşgalara paýlanyp ornaşdyryldy. Siriýali türkmenler üçin bolsa 4 metrlik çardyrdan başga zat ýok. Hiç bir jemgyýet Çerkezleriň edişi ýaly Siriýali türkmenlere eýe ýa-da arka çykaýnam diýenok. Gynansaňam biz öz ýagdaýlarymyzy düşündirip bilemzok, näme üçindir bilemzok, biziň sesimizi eşitýän ýok ýa eşitjek bolýanam ýok ýaly. Belki bizde bir kemçilik vardır ýa-da biz öz derdimizi düşündirip bilýänlerler. Gassap et derdine goýun jan derdine diýileni Siriýa türkmenleriniň başdan geçirýän şu wagtky ýagdaýy. Biziň ýeketäk islegimiz hem haýyşymyz dünya türkmenlerinin Siriýa türkmenlerine eýe çykmagy. 3 ýyly geçen bir savaşta ne kadar dayanabilir, ne kadar bu zulma dayanabilir? Çalışan yok, iş imkanı yok. Saadettin Molla, dünya türkmenleri Siriýa türkmenlerine eýe çyksan diýäňi welin bu wagtda ilki baştan näme edilmeli? Sizin pikiriňize görä. Ama hiçbir Türkmen yok ki 4 metrelik çadırın dışında bir dernek tarafından bir eve yerleştirilip ya da bunlara sahip çıkıldı. Hemme zatdan ol metbuat kömegi bilen esasy gollaw berilmeli diýärin. Sebäbi metbuatda şu adaçenli sesimizi halk köpçüligine ýetirip bilmedik. Türkiýede Siriýa türkmenleriniň gaty köp internet habar web siteleri ýagny internet sahypalary bar. Ýöne şol sahypalarda öz dogunlarymyzyň gaty azgynlanma görkezýändigini görýäris. Eger Siriýa türkmenleri bolup biz öz dogunlarymyza öz ýagdaýymyzy düşündirip bilmeýän bolsak, onda başga adamlara nädip düşündirerkäk. Bu ýerde esasy wezipe metbuata düşýär. Biz siziň üstüňiz bilen hemme dogunlarymyzdan haýyş edýäris. We Siriýadaky dogunlarymyzyň adyndan ýalbarýarys. Biziň inni çydara güýjümiz galmady. Siriýa türkmenleri işläp güzeran aýlap bilenok. Gaýtam durmuşyň ähli huppotlary olaryň üstüne basýar. Çağlarymyzyň geljegi näbelli. Orta bilimden aşakdakylar hiç ýyl okap bilenoklar. Çağlarymyz bilimden mahrum galarlar. Bosun düşüglerlerindäki okuwlar ýetmeçiligi edýär we bahar bolan mekteplerde hem muallimler ýetmeçiligi edýär. Siriýede türkmenleriň arasynda okuw ýagdaýy düýbünden galmady. Bahar bolan mekteplerde okujak bolýan çağlarymyzyň goloýunyna duýdansyzlykda bir waril bombasy partlaýar we onlarça adam şehit bolýar. Şeýle ruhy ýagdaýda biziň çağlarymyz nädip özüne okuw berip bilim alsyn. Şoň üçin hem aýratynam Siriýa türkmenleriniň geljegi bolan ýaş nesillere eýe çykylyp, howpsuz bir ýere äkedilip, şol ýerde olaryň okumagyna, bilim almagyna kömek edilsin. Yani bu bir medya işidir. Biz sizlerden rica ediyoruz, yarvalıyoruz burada kardeşleriniz adına. Biz artık dayanacak bir gücümüz kalmadı. Çalışan yok, üzerimize yük çok. Azatlyk Radiosyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Nowatdaky soragy Muhtar Fatiha bermekçi. Saadettin Mollany ýaňy dinledik. Ol Siriýanyň Laz kesipdäki Bayrujak etramyndaky türkmenleriň ýaşaýyş şertleri hakynda gurrun berdi. Hawa Muhtar Fatih, siz bolsa Siriýanyň Halap ýagny Aleppo septinden. Sizin septiňizdäki türkmenleriň durmuş şertleri barada dünya türkmenlerine malumat verəyseniz. Halep bölgesine gelirsek gerçekten ben Saadettin abiye katılıyorum tüm sözlerine. Ben Halep'in Belva Merhan köyündenim. Halep yani Aleppo septindäki türkmenleriň ýaşaýyş şertleri barada söze başlamankam Saadettin Mollaň aýdan pikirleriniň we maglumatlarynyň hemmesine goşulýanymy aýratyn ýytasym gelýär. Men Halep'in Alepponyň Belwa Merha owasyndan Laz kesipdi bolsun ýa Aleppo ýa başga ýerler tapawdy ýok. Siriýa türkmenleriniň ýaşaýan hemme ýerine halkyň ýagdaýy aýdylşy ýaly gaty gözgöýni.
Halapyany Aleppanyň 75% mölegi oppozisiýa toparlarynyň häkimetinde. Ol ýerde ýaşaýan başga halklar bilen türkmenleriň arasynda hiç ili problema ýok. Dogrusyny aýtmaly bolsak, Sewitde ýaşaýan halk çakdan aşa dinçi Irak, Şam, İslam döwleti atly toparyň edenetdilikleri sebäpli Esad rejiminden has beter zulma duçar bolýany. Olaryň halka azar bermegi sebäpli adamlar ýurdan taşlap kaçmaly bolýarlar. Şol terrorçy topar sebäpli täzeden adamzat tragediýasy gaýtalanýar Sewitde. Homysdan gelen türkmenler Jelabus bozgun düşölgösüne yerleştirildi we olaryň bir ýyldan gowrak wagtdan bäri ol ýerde çekýän kynçylyklaryny aýdara söz tapmak kyn. Siriýa tarapyndaky türkmenler üçin döredilen bozgun düşölgelerine kynansaňam hiç kili ýaşaýyş şertleri ýok. Olaryň suw, çörek, däri-derman ýetmezçilikleri bar. Elektrik towarada hiç tat aýdasym gelenok, sebäbi olar şeýle zadyň bardygyny birem unutdy. Esas hop çağalaryň ýokunç kesellere garşy sanjym edilmeýändigi. Irak, Şam, İslam döwleti atla çakdan aşa dinçi topar, Sewiti ele geçirmeden ol Türkiýe tarapyndan gelýän azawlyk kömeklerden türkmenler peýdalanyp bilýärdi. Häzir bolsa şol topar türkmenlere iýerilýän kömekleri bökdýär. Näme kömek iýerilýän bolsa özlerine alýarlar we halka paýlamaýarlar. Mundan 2 aý ol Homs Sewitindäki Zar atly türkmen owasyny Esad rejiminiň güýçleri täzeden ele geçirdi. Şol wakadan oğlum soňam Irak, Şam, İslam döwleti topary we rejim güýçleri tarapyndan gaty köp türkmen gyryldy. Siriýede türkmenleriň ýaşaýyş şertleri barada aýdyljak ýeketek söz bar olum türkmenliň şu wagt Siriýede şeýle gözgün ýagdaýda nädip çydap ýaşap bilýändigini hiç kimiň düşünüp bilmeýändigi. 3 ýyldan bäri Siriýede türkmenler ýeterlik golluk we kömek bolmanyna garamazdan haýran galaýmaly, hinidem ýykylman öz aýanyň üstünde durlar. Şoň ýylda Irakka Tel Abyad tarapyndaky türkmenleriň ýaşaýyş şertleri gaty gözgüni. Olara zulüm edýän bolsa inni rejim güýçleri däl eýtem şol Irak, Şam, İslam döwleti diýilýän çakdan aşa dinçi terrorçy topar. Ýöne Siriýede türkmenler şu wagta çenle çydap otur. Mundan beýlegem çydar hiç tat bolmazla diýmän ýerli ýerden arka çykyp kömek edilmeliler. Sebäbi Siriýede türkmenleriň inni agyr ýaşaýyş şertlerini çekip çydaramy dary galmady. Şu pursatdan peýdalanyp Azatlyk radiýasy arkaly bütün dünýä türkmenlerine Siriýaly türkmenleri gollamaklar üçin haýyş bilen ýüzlenýär. Siriýa türkmenleri üçin elimizden gelen kömegi we gollagy ayaman gayrat edin. Biz Türkler ve dünya Türkmenlerinden yardımı bekliyoruz. Çünkü biz Arap Türkmenlerinden bu yardımı hiçbir zaman biz Türkmen olarak almadık ve vermezler. Bizlerin acil bir şekilde her türlü desteğe ihtiyacımız var. Yoksa bu durum böyle. Dün dostum jaň edip aýtdylar, Jarablus Sewitindäki Serhetýaka bozgun düşölgesinde gysgaly zerurluk çağalar üçin imitler, süýt we däri-dermanlar. Derman diýilende iň köp antibiotik mätäçligi bar diýilýär. Türkiýedäki guramadar jemgyýetler ýygynawy berýän kömeklerini Siriýa halkyna diýip umumy aýratynlykda iýerýänlikler üçin ol kömekler türkmenlere baranok. Azatlyk radiýasynyň Siriýa türkmenler üçin döreden şeýle pursatyndan peýdalanyp ähli öten geçenlerimize we şehitlerimize hem şu ýerde rahmet dileýär. Siriýa türkmenleriniň sesini dünýä türkmenlerine ýetirýändiňiz üçin hem sağ olsun aýdýaryn. Ben de çok teşekkür ediyorum. Türkmenler olarak kan dökülen şehitlerimize rahmet söylüyorum. İnşallah da sizin vesilenizle her zaman sesimizi dünya Türkmenlerine duyurursunuz Zeynep abi. Sesimiz olur. Dünya türkmenleri gepleşigimizde bugün Siriýa türkmenleriniň uruş ýagdaýyndaky ýaşaýyş şertleri barada Siriýa türkmen birleşiginiň başlygy, Siriýanyň Türkiýe serhetindäki Laskiýe Sewitiniň Baýrowjak etrafynda ýaşaýan Saadetdin Molla we Siriýaly türkmen doktorlar birleşigi hem Siriýa türkmenleri insanperwerlik guramasynyň watan jemgyýetiniň ýolbaşçysy Muhtar Fatih Daglardan maglumat aldyk. Täze Tolkun Türkmenistanly ýaşlaryň durmuş, okuw we iş meselelerini beýan etmek üçin döredilen programmadyr. Dünýäniň islerini künjeginde ýaşaýan türkmen ýaşlaryny bu programma gatnaşmaga çağırýar. Programmada özleriňizi gyzyklandyrýan, injelikden gaçyrýan zatlar hakda açaçan we canly gurung edip bilersiňiz. Täze Tolkun ýaşlar gepleşigi her hepdäniň çarşembe güni aşgabat wagty bilen saat 19:30-da efire edýär. Ýaşlar gepleşigini Facebook we Twitter sosial ulamlarynda hem ýerlap bilersiňiz. Adresimiz Täze Tolkun. E-mail adresimiz bolsa hat email belgisi adatradio.org.
Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Inha bugün Dünya Türkmenleri gepleşigi İstanbul'la Ýewropa bilen Aziýanyň birleşýän ýerine Dünya Türkmenleriniň taçagyna, ojagyna myhmançylykda. Inha ýanymda Dünya Türkmenleriniň wekilleri bar. Biri Owganistan Türkmenleriniň wekili, biri Pakistandaky, Peşawardaky Türkmenleriň wekili, ýene biri Lahordaky Türkmenlerden. Ilki bilen özüňizi tanatsaňyz, soňra Lahordaky Türkmenler barady gurrunwerdiňiz. Biz Lahorda ýaşaýar. Biz takriban 30 ýyl boldy Lahorda ýaşaýar. Şerden Owganistandan geldik bir wagtda. Göçüp geldik. Soň azaz hali işin başladyk. Öz işlerimize dowam berdik. Lahorda köpmü Türkmen? Lahorda takriban bir 50-60 ýyly Türkmen başladylar. Ozal biraz köpdi. Olaryň hemmesi şiplepes Owganistan biraz azat bolandan soň hemmesi ýyzyna gaýdyp öz kışlaryna, öz ýerlerine gitdiler. Bizler şipledem 30 ýylda boldy Lahorda ýaşaýar, şükür alhamdulillah, hemme özlerimiz ýaxşy ýaşaýar. Hemmesi haly bilen meşgullanýar. Haly bilen meşgullanýarlar. Bilim ýagdaýyňyz nähili? Bilim ýagdaýynda biraz Pakistany okuwlar okuýarlar. Türkmen mektep, Türkmen okuw ýok-ha? Türkmen okuwlardan sırf türkler bar, onda bizden oglanlarymyz okuýan, şu Pakistany okuw. Hökümetiň okuwmatydaky türk okuwlary. Ördek türk okuwlar hökümetiň gidär berde mana cemaatyndan. Ortadaky Lahordaky türkmenler türk okuwlaryna gidenok. Gitýärler. Bizimki giden ýok da, ol biraz uzakrak bizim oturmamız. Onda siz türkmençäni öz araňyzda gurulaýanlar. Awa. Şonda da ýitirmäňiz, ha? Ýok, hemme oglanlar, hemme özlerimiz. Ýaşlar, çağalar, täze nesil türkmençe. Ýok, olar da türkmen gurulýar, olar da türkmen gepleşýär. Olar hiçbir dilini ýitiren ýok. Üýümizde aýny iş Owganistanda ne rakam türkmen gurulýan bolsak, şu rakam türkmen sözler bilen. Hiçbir kaýsy bir fark gelen ýok. Ýöne okuwlara gitýärler, urdujanam aýny özleri hem sözlerler. Siz nowatyny Peşawerli türkmenlere bereli, özüňiz sanatsaňyz. Men Serwer Safar Reis, özüm Türkmen, Pakistan Peşawarda ýaşaýos. Bizler de aýny haly işinde dowam etýäs. Käpler Afganistan barp gelýär. Antkoy ata-weterimiz, bir wagtdan şu ata-babalarymız Kerkiden ötün Antkoyda galan, şu taýda jaýlaşandy. Şu Kerkidaky Türkmenistandaky gowum gardaşlaryňyz bilen ara gatnaşyňyz barmy? Ara gatnaşymyz bardy, şu anda bağ şimdi etýäs, aýdyşýos, ama bizler sizin safaratlaryňyza barýos, biz Türkmençisek. Ama uýza beren ýoklar. Gitsek, görsek, şu andaky daýy, şu anda olar aňyrdan sizin gardaşlaryňyz çakylyp iý berse aňyrdan. Biz şonda da alýan bokmy? Şondadan bizlere beren ýok. Yani bir müşkül. Sorap gördüňizmi näme üçin beren o? Sebebi näme diýip soralar? Diýerler şu wagtda giden diýer, owgan tiller diýer. Peşawerdaky türkmenlerden halyçylyk edýärmi? Halyçylykdan başga da iş bilen meşgullanýarlarmy? Köprägi haly bilen. Haly işinde haly. Indi siz häzir Pakistandan türkmenler bolup başga ýerdeki türkmenler bilen gatnaşyk edýärmi? Inha bäri İstanbul'a gelip gidip durýarsyňyz, ha? Bizden şu işimiz haly iş bolan soň bizler bu taraflara gelýäs. Aňyrdan bäri haly getirýär. Haly getiriyoruz, müşteri aktarıyoruz. Yani şu market tapacak buluyoruz, şu halları uzatacak da şu işini. Biraz işlere devam vereşiyor. Halı satacak olsan her yere barmak gerek. Biz bunlara satıyoruz. Bunlar böyle ayrılıp satıyor. Herkese birek-bireğimize Özüňiz tanatsaňyz. Benim adım İsmetullah Şimşek. Bizler takriben 30-35 yıl yani olan Türkiye'ye gelenimize. Ozal gelende bizleri Türkiye'nin devleti Pakistan'dan muhacir planını alıp getiren. Ama Şatay'dan göçürüp getirdi de. Şatay'dan göçürüp Türkiye'nin Tokat diye ilçesine getirip koyanlar. Ondan sonra bizler okullarını okuyorduk.
Türk'ün şöyle kettirdik. Şörenin işlerini öğrenip asla şu ata eneminin işlerine halıçılık işine nesip oldu başladık İstanbul gelip. İstanbul'da takriben bir mühimmenin köprücük vardır Türkmenlerde. O ansan neresinden geldi? Bizler Afganistan'ın Kunduz'undan geldi. Kunduz yerlerinden. Şimdi sonku döwürlerde aýdýarlar şu mesela dünya Türkmenlerinin vekiller diýlenler o ansanlaky, Pakistanlaky, onuň beýleki ýurtlardaky Türkiýedäki Türkmenleriň köpüsi halyçylyk bilen meşgullanýar. Bir hili şu Türkmeniň haly söwdasy birazjyk goşady diýen ýaly. Dogry mu? Şu aralar biraz goşady, lekin ýene-de sebäp näme? Sebäbi mana şu daş böreklerde bolan kriz, Amerikada, Awrupada bolan kriz, iqtisady krizler diýen. Şolar täsir etdi diýenler. Indi käbir ýurtlara gidýän bolan Owganstana, Pakistana, dokolun Türkmen halylary başga atlar bilen tatylýar. Siz şunu näme baka berýän? Diýler ýüregimde ağrıyor bunlar eşitip, lekin öz halimizi bilen ödüp satýarlar ýani halda da. Näme gerek şoň üçin? Näme päskel berýär şoň? Bunun için bir devletin arkanda olması gerek. Türkmen devletinin senin arkanda olsa, şu hallar benim bildiğim halı ise, o diýilen dilläsinde bolca bol işi ama devlet arkanda bolman durup özüne yeke başına edilecek işten bunlar. Awa, peşawerim Türkmenlerine pikir edýär bu temada. Şu Türkmeniň halykynyň başga atlar bilen tatylmagy. O has o boljak da ama billerde bunça imkanat yok. Biller dokuyoruz Türkmen bol. Ama daşarı gittiğinde şol Pakistan'ın adını etiyor. Pakistan'da dokulun Pakistan halsı olup daşarı export oluyor yani. Bir öz firmanyň adyndan ýa-da sizin özüňiz bir marka, ad, bir patent alyp neme bilmeýänizmi? Billere o rakam bir icazakar berin yok da icaza bir işlemek için Pakistan o rakam bir sistemlere berin yok. Yani korunmak daşarı Türkmen halsı diýip iyi vermek o rakam bir sistem yok yani. Lahordaky Türkmenler haly täzirleri, Türkmen halykynyň ykwalyny hasam gowlandyrmak üçin, halyçylygy ösdürmek, kamilleşdirmek üçin näme pikir edýärler? Näme edip bolar? Siziň näme pikiriňiz bar? İmkanatlar var da her näde boljak. Ana bizim arkamızda mana İsmetli adam aýtdy bir arkamızda bir Türkmen hökümet bir ýok da bildirilgende bir kömek edip oturan. Her rakam söhületler bizlere berilse, bizler şonu her rakam dizaynlar başgalar biller üçin edilmek üçin kömek berilse, ýardam berilse biller üçin o boljak. Şimdi dünya Türkmenleri diýilen bir söz var. Dünya Türkmenleri diýilende siz näme gözüňize getirýäňiz? Lahordaky bir Türkmeni, dünya Türkmenleri diýilende näme anlaýar diýse bir Lahorly Türkmen şu sözi näme düşünürler? Dünya Türkmenleri diýende Türkmenler hemme bir ýere bolmasy gerek de. Birek bile ortada näme diýsem gatnaşyk bolmasy gerek. Birek bile tanışmasy gerek. Ýygyňda bir hökümet bolmasa, bir Türkmen hökümet bolmasa bir işler mümkin däl de barmy? Şu söwlet bolmasa, kançylaryň işler de ismetler. Anladın mı? Tawa näme etmeli? Dünya Türkmeniniň arasyndaky gatnaşyklary göstermek üçin ýene ýa aýtdyňyz, halyçylyk üçin, şu Türkmen halykynyň ykwalynyň gowurmak üçin, geljek üçin diýdiňiz, şulara ýaly bir arkamyzda bir döwlet durmaly, döwlet gollawy kömek gerek diýdiňiz. Türkmen halyky ady bilen şu dünýä çykarmaly diýdiňiz. Indi bu dünya Türkmenleri meselem aýdýarlar, käbir Türkmenliň bir-birinden habary ýok. Türkmenistanlakyň, Owganstanakylardan habary ýok, ýa-da Pakistanlakylardan ýa-da ýurtdakylardan şu bir-birinden Türkmenler habardar bolar ýaly. Bir-birini has gowy tanar ýaly. Bir-biri bilen gowy gatnaşyp durar ýaly. Näme etmeli? Lahor Türkmenleri näme pikir edýär? Lahor Türkmenleri bu barada näme pikir etsin? Onu aýtdyma, biraz ýygyňda bir hökümet bolmasa sen näde bir işleri öňe gidermek biraz giň. Özara gatnaşyklar. Bizler ortamyzda bu Pişawur Türkmenleri bilen Lahor Türkmenleri, Owganistan Türkmenleri bilen gelýär, çıkýar, oturýar. Biraz Türkmenistan baral diýsek mana serwerine aýtýan bu ýygy Anthoydan bilen. Bizim şäherimiz Anthoy şäherden ta nima geleni istiyorsunuz? Serhede barınca 15 dakika. 15. Ondan anlarsam biraz yollar bu bolsa olan bir saat. Leba barınca. Indi Türkmenistan vize veren noktaýdyňyzda. Vize veriliyor. Türkmeni iyiye çıksa, Türkmenin derdini sorasa, bolcak işler var. Edemiyorlar. Onu eştiyorlar, eşitmezliğe uruyup koyuyorlar bir kaptan. Eşitmezlik süreyerler. Vize verse näme bolar? Ine meselem Türkmenistan hökümeti aýtdy. Men daşardaky dünya Türkmenlerine vize berýär. Gelin Owganstana Türkmenler, Pakistana Türkmenler, Türkiýedekiler, Arabistana Türkmenler berdi meselem. Bermez, näçe diýerler? Bararlar, gelerler, oturarlar, hemme garyndaşlar, bire duşar, tanışarlar, katnaşarlar. Vize berilse, gappa açylsa, näme peýdasy bolar şu Türkmenistan? Türkmenistan'a ýaxşy peýdasy bolar, köp turist bar. Türkmenler odan bilen
memlekin barar gaydar, hem özünü, örenin halkını görer, hem şol ata babasının kalan yerlerini görerler. Tabii gösür. Nereden ösmez? Biz Pakistan'a varıp, yani hiç zat popülerler Pakistan'da yokken, biller bardık, halı dokuduk, Pakistan'ı östürdük. Biller her yıl Pakistan'ın halları dokuduk, daşarıyı verdik. Daşarıdan billere dağlar geldi. Biller kazandık diysek, Pakistan billerden 10 kat billerden olur köp kazandı. Biller zahmet ettik, olur kazandı. Şu kazançlar ne Türkmenistan kazanmasın, ne öz Türkmenimiz kazanmasın. Biller barıp şu işleri şu anda devam ettirsek, billeri tanış hemen bildik, Maraş İstanbul geliyoruz. İsmetullah ne Pişavur baksın. Ne Türkmenistan varmıyor, hallar Türkmenistan'a nokta etmiyor. Pakistan'a nokta etmiyor. Bizim öz Türkmen hallamız bu ne Türkmenistan var olmasın. Şu İberyon dolarları Türkmenistan'a vermez. Kimin orada özçe? Hem ki biliyor Türkmenistan özçe. Antoy'da dokulup aynı Lahor geliyor. Takriben 2000 kilometre. Dik bolmasa ol meşhur ötede Türkmenistan var yani. 2 saatte aynı Türkmenabat var yahanlar. Hem bu yanak olan plasında dünyadan her yerden Türkmenistan'a bir gelen olacak. Bu şu halini almak için gelen olacak. Kültürünü görmek için gelen olacak. Tanıtmak için ulu peydası olur diye. Yani sizin aydan Mümlerce halı geliyor başka. Bu halinin adı son Türkmen bolabilecek. Bu halı Türkmen halısı dediğim aydılıbilecek. Sağ olmanlar. Veren söhbetleştiğimiz için. Dünya Türkmenleri gepleşigimizde bugün Siriya Türkmenlerinin uruş ýagdaýyndaky ýaşaýyş şertleri barada Siriya Türkmen Birleşiginiň başlygy Siriýanyň Türkiýe serhetindäki Las kesewitiniň Bayrujak etramynda ýaşaýan Saadetdin Molla we Siriýaly Türkmen Doktorlar Birleşigi hem Siriýa Türkmenleri Insanperwerlik Guramasynyň Watan Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Muhtar Fatih Daglardan maglumat aldyk. Gepleşigimiziň dowamynda bolsa Lahor, Peşawar we Gunnodly Istanbullaky Türkmenlörün haly täzirleri bilen dünýä türkmenläriniň Türkmenistanyň saadetine goşup biljek goşaklary hakynda eden özara söhbetleşigimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azat torkunlarda dünýä türkmenleri bilen gatnaşyp hem habarlaşyp duruň. Bagtyar günlerde görüşeliň, rowaşlyk hem raňyz bolsun.